Türkmen telekeşlerinin döwlet tarapyndan hemme tarapyny gollanmagy, olary qarz pul serişdilerine ýeňilliklendirmegi, telekeçilik ulgamyny esasy şertler düredip, bazar ykdysady gatnaşyklaryna bäsişigi ukyply harytlary öňürmäge uly mümkinçilikler berýär. Ýurdumyzyň hususy ulgamy milli ykdysadymyzyň ösmegine aýratyny uly orny eýlemekle öňürleýän önümek hemde harytlaryň hil derejesine barha ýokurlanýar. Arkadaly gahrman serdarmyzyň telekeçilere berýän kömekdir gollawlary, döredýän giň mümkinçilikleri, her biri eşur telekeçiniň halkymyza hyzmat etmekdäki işçiliginiň höwesiniň artmagyna uly ýardam berýär. Özleri barada döredilen şartlardan ruhunu bedähme çeken Türkmenistanyň Senegaçlar we Telekeçiler Birleşmesiniň azaty bolan Mar şäherindäki Nurly Ay haryt nişanly döwrewap harytlary öňürýän hususy kärhananyň işçilerimi ykdysady etmeden şalt dep gönderilen ösmegine munasyp goşant goşýarlar. Kärhananyň eli çeper gelin ýyllarynyň ýokary öňüjülükli işlemegi netijesinde bu ýerde her pasyň özüne mahsus bolan egneşikler taýýarlanýar. Hususiyetçilerin arasında paýtadan hemde nahmatarlardan taýýarlayan göze gelýärli döwrewap egneşikleri kiçige uly ýaşa çağlara mektep okuwçylaryna niýetlenenler. Milli öwüşgünlik harytlaryň hatarına mektep okuwçylarynyň libaslar hemde sport egneşikleri bar. Bu harytlary idara kärhanalaryň bilim idaralarynyň sargytlary esasyna taýýarlanýar. Kärhana boýunça şular ýaly owadyny egneşiklen käderki wagty 30-dan owrak görnüşi öňürilýär. Bu harytlary öňürmekde zerur bolan matalary alalyşyk esasyna ýurdumyzyň dokma toplumyndan belli bir bölegi bolsa, daşary ýurtlardan getirilýär. Bu ýerde taýýarlanýan döwrewap egneşiklerini uly üstünlikle besenýän halkara paragatçylyk we ananyşmak gelinen nişanyň bedelmegi harytlara hasama aýratyny öwüşgün berýär. Tekinçi gelin ýyllaryny hünärli gollar bilen taýýarlanýan çagy egneşiklerini elatmy tarapyndan uly isleg bildirilýär. Kärhanada häzirki wagtda gelin ýyllaryň 50-den owrak zähmet çekýär. Şolaryň aglaby böleginiň bolsa ýaşar bolmagy hasama goňurjy ýagdaýdyr. Häzirki wagtda özleriniň ýokary hili harytlardan içerki bazarlama üçin diýen hususiyetçiler geljekde öz önümlerini daşary ýurt bazarlaryna da eksport etmegi meýilleşdirýärler. Öz işlerini döwrüň talabyna laýyk guraýan bu hususy kärhananyň işçileri hususy ulgamyň orny ýokurlanmakda, amala aşyrýan döwlet behfetli işler üçin türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyda hemde hormatly prezident boldy. Arkadaly gahrman serdarmyda alkyş sözlerini beýan edýärler.